Jara yakında Türk'ten gelgen tanışın yokmay, näme çeknäm çinkiri. Türk'te koyanda onun bara, bir topar savatlar attırsın çaltıraç getirəcektim de. Ay bilmedim ay bu yakında gelecek bana yoklay. Uy, siz enten biliniz yokmay? Türkmenavat karvaya gecele edeceğiniz, sağlığınızdan alıp Türkmenistan'ın 5 vilayetleri tip berýändir. Hemen salam dostlar, qawmi adaylarımız bugün nesip edenden Firuza Roziyeva bizim gepleşimize mehman oldu. Firuza de, Firuza. Gepleşimize mehman oldu. Spasiba, minnettar köp gepleşimize gelenim için. Gepleşik azıcık idat etti, edeli dip bugüne nesip etti. Gepleşik başlamadan odol. Yadaylan sorayın, qawmi adaylan. Ay, gowulatjak bolýan da, normalno. Yağdayın soğuyanın yekece sebebi Firuza häzir sezon alergiya sezonu. Ya, şu doğru maysa bu kol alıp geldim. No, şurada mıngıldayan birazcık. Şoň üçin sesinde bir kemçilik bolsa kommentariyada gowny değişik yok. Netiveden sizde anlanýan. Taýyn. Taýyn. Dadan berdin, perihodan berdin. Başladık mı? Da. Gepleşige başlamadan odol, şunu bele geçeyin. Arada her mihmanımızı has yakynan tanal deyip Firuzanka mihmançılığa vardık. Çayın üçün köp sağ ol, minnettar. Firuzanı has yakynan tanıdık. Soralar düzmem üçün, men üçün has qowolya. Eğer bir gelýän mihmanımız, men öňünden gepleşikden öň baryp bir tanışsam, gepleşsem, bir içkin dünýäler bilen säheljik bolsa da tanışsam, şoňa görä soralar düzsem has qowolya. Ve Firuza men pikir etdiğimden has içkin, has näle diýsem, duýguly belle geçeýin hökman suratda. Yani klipdaki Firuza bilen şahsy Firuza tapatly. Şonu belle geçeýin. Ve men şahsy durmuşda Firuzany haladım. Spasiba. Gapym elmedam açıktır. Firuza, men mara içimden bir zat çoqulýar. Men şu soragy hiç kime şu wagtça berem. Men Provokator. men provokator däldim. Men hiç kaçan birine yaman geplemen halam. Yaman geplemek değil. Ýöne käbir temalar gozgamana ol bolýar. men näl. Ha sen Ol agdalarmy. Ah şöyle. Biz gepleşik kim üçin edýär? Agdalar üçin edýär. Agdalar jan sag bolsun. Bizi Arslan gollaýar. hoşça gitse bolýar. Elbetde käbir sözlerden ziýany ýok. Da. İlkinci veresim gelýän soragyň biri hiç kim aňyrdan getirip bärik sokmaý, hiç kime berilmedi bu sura. Sen durmuşunda näçe gezek söýüp gördüň? Näçe gezek? Asyk gördüm mü men? Bulam gowy sorak. Ýene bir gowy sorak berdiň. Gowy sorak döretdiň. Da, söýüp gördüm mü men? Bilemok. Sebebi her kim söýse uzak wagtlap kösenýär. Men kendi oralarımda gördüm. Köşeştirýärdim, alıp çykýardım olary şo situasiýalardan. Käýýärdim. Nädip şey ağlap bolýar biri üçin. Bir göwnüňe nädip ağlap. Maňa çalaja bir zat bolsa, gön unutýandyr men. Men kendi stradad edýän gyýdam. Значит, men söýüp göremok. Orsça söz belle geçen sen zlapamitnimi? Zlapamitni türkmençesi Da, adalarımız tesirlerde belle geçerler Конечно, kökman. şu aňsatdyrar. Ýa-şo seni ýörite orsça aýdyp geçeýin. Zlapamitni käbir zatlarda hawa. Käbir zatlarda Sema ütkep. Çıkaryan hawa. No, da. Men skorpion. Yakınlarına karşı. O da. Ba. Ba. Sen men yakınlarıma karşı hiç yok. Men göwnüme degýär, ömürlük aram kesýär. Arada berdi bir bilen fit yazdınız. Fit öz bolşuzca boldy. Berdi bir de kön stil ýazdyny aýtdy. O Firuza zat diýip şo öz stil ýazyna girdi. Berdiň öz bolşuzca stili bar da. O Enrique'in döwründen gelen stili bar da. Soň fit gowurly. Aýtjak kel hit boldy diýip ýöne gowurly. Bu ýakynly fit barmy, plan barmy, garaşmalymy? Seret fit mi ya hit mi? Fit. Duet. Duet. Bilelikte. Bu yakynna
Men aşa planımda yok baka duet. Hiç gün. Sebep? Ne знаю. İslam. Baka yok. Online gepleşe gelende şo döwür ýadyňa düşer. 1,5 ýyl, 2 ýyl bolat. Kışda 2 ýyl bolat. Online, aha. Täzelerken Täze 2 ýyl bolat. Bizim online gepleşimde geldiň, o görmedikler bagata görüp biler. Has köp Firuzan ýakyndan tanajak bolsaňyz, awtobiografiýasyny online gepleşip görýäňiz. Şu taýdan bir ýerden çykar. Ve diýjek bolýanym, şo gepleşe gelende Esbiter bilen ýakyn wagtda bir proýekt işleýärdiň. Hava. Şu adam şoň ol Şo ýakyn wagt 1,5 ýyl boldy da. Sözleri yazıllı. Sadı tayin. Doğrusu günah menne. Men vaktim yok şu zatlara. У меня сейчас творческий кризис. Можно так назвать, да? Чуть-чуть творческий кризис. Şu arada soňrak sora berelim. Hava men bu maşgala nämesine ýagdaýyna girişdim da. Birazajak aýdymdan çalaja daşlaşdym. Şo daşlaşanym sebäbim birazjak depressiýa düşýän men. Arasynda allergiçiski problemlaryma, ýarosuzlyk problemleri, plus remont. Gowzatlarda, конечно, men buluşdum. Gowzatlar bilen. Sen wagtyň alýa. Wow. Şo sebäpli men köp aýdymlarymy çykaryp bilemok. Ýöne öňde çykarmakçy birazjak işlerim azaldaýyn. Men Türkiýe okuwa gitmeden ozal depressiýa diýen söýdüň nämeligini bilemokdum. Men o taýyk gidip şo taýda görende stres, depressiýa, şo zatlar. Ondan nerwi, bol ay nerst etdim. Şeýle. Ýöne bir uzaklaýyn diýeli bir hepdelik 10 günlük depressiýa, ýani depressiýa saatlaýyn bolanokda, depressiýa üçin belli bir uzak wagt gerekde. Şoň nämeligini bilmedik bolsaň belki depressiýa bilen Depressiýa bilenmi näme? Men düşünjämde. Depressiýa adam köp adam düşünýär, slab adamlar depressiýa kän düşýär dip düşünýärler. Aslında depressiýa düşen adam köp zatlary gluşyt edip içinde saklap уже götürüp bilmän avtomatiski eýlik diýsem kam. Köp problemalar üst-üstüne gelýär, senem özüň güýçli saklaýar, men ýeňip geçýän, maňa problema däl, men geçýän, hiç ýyl zat däl. Bir güni уже adam organizmim, beyniňem сдаваться edip başlaýar. Sen düşünüp bilen ok, nämeden? У тебя потом желание пропадает. Şunu edesim gelýär, желанием yok. Şunu etjek, желание. Bir zat edip soň уже adam gözläp başlaýar, nämesin? hem ruh taýdan güç gatşýar, hem beden taýdan güç Men gatşýar. şoňa düşünýän depressiýa dip. Sebäbi men özüme slaby adam dip hasap edemok, ýa güýçsiz adam dip hasap edemok. Ýöne bывает iki özüme näme diýär? Agyr gelýär. Inçejik, ene хрупкий плечи diýilýär. Şu zatda götürmek baňa agyr gelýär, boýnalýar. Näçilik men mert dursamam köp zatlarda maňa bывает что agyrrak gelýär. İçindäkini aýtdyň. Da. Gözüm kän gülýän däldir. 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 Firuza, sen eýän bilen biz sana täze aýdymçy diýip bilmez. Sen eýän aýdymçy. Staj bilen. 3-4 ýyl aýdymçy däl. Men pikirimçe 10 ýyldan köprek diýsek bolýar. Dogry? Dogry belläpdim. 10 ýyldan köprek aýdymçy. Ya bolýar ya arasynda. Ýani ýok oglanlar. Dowam ediberin, hiç ýani ýok. So arasynda şeýle gülşel diýilýär, oglanlar ahkepderiň oglanlara da bir de gülki sowa diýerler da. Näme sora berjek bolýan ýüzünden bilen. Men ne bilen? Ya, Provokasiýony naber? elbetde. Provokasyonly diýip elbetde provokasiýa etjek gel. Has gowy tarapyny diňlejek bolýan. Davay. Öňküýedek gepleşigimizde men elbetde biziň ýene sen ýaly belki köpüs üçin sen gowy köpüs üçin o gowy sebäbi terede goýup bolmaýar bu zady. Amalia Kulmuradowa, kardeşiň o ikinciden sunugatda gowy ýyldyrlaryň biri. Men bir sunugatyň içinde zat etýän Amalia salam. Amalia bize gaharlajak. Bolýan bir zat. Diýjek bolýanym Amalia bilen
Araňyz şu wagt näli? O ýadynda bolsa geçen gelen sorak geçipdim. Ay. Seret, men şu soraňa şeýle jogap berjek. Olam şu wagt eje bolly, benem eje. Aramız, ну, как обычно, hiç ilem değil. Yani neylek? Görüňde salam berip sady ýa. Kıyın soru. Kıyın soru. Ya. Şeýle içendi. Ay ne hilliysem ka. Näme dile aslında kiçi ula salam bermeli ordam. Aslında o. Bir girip gelene salam berip girmeli ordam. Oturan gün salam bermeliler. Öyle. Salamlaşýarmyşyňyz geçdi. Şey diýär o. Geçeýin işte man. So ýanky diýişmeýalim. Firulu sen haýsy reňki gowy has gowy berýän. Renkler hemmesinem gowy berýän, ýöne has haýsy reňki gowy berýän. Ой. Всё. Сиреневый renk gowy. Şirenim bolany. Fioletowy. Hawa. Baklajan. Häzir oglanlar men gowy düşünýändir. Sebäbi oglanlarda gyzyl renk bar, o gyzyl meňdeş beýleki renkler hemmesem gyzyl, ýaşyl renk bar. Ýaşyl meňdeş hemme beýleki renkler hem ýaşyl. Baklajan. Oglanlar renk. hiç gelir naranok da baklajan renk o. Fioletowy. Badam renki. Berde rubrikamdan gyzyk berýim. Sen ya öýdäklerini jaň edýän, ejeňe jaň edýän, ya doganyňa jaň edýän, ya kakana jaň edýän tapady ýok. Sen saýlaýan, kime jaň edesin geldi, jaň edýän we sonra berýän, gromky da goýýandy. Hawa. Men haýsy renk gowy berýän diýip. Uy. Oy. Ben öýümdäklerini nerden bilsin? Yo, bilemok da indi o gyzygy şo da belki ejeň gowy tanýan. Hawa. Şo keyip şonda da bilem ýeminde. Näme naha gowy renk diýip, näme nafitik gowy renk diýip. Onu başga birine berýär. Maňa berdi, olar nerden bilsin? Jaň etmelmiş wagt. Hawa, jaň etmeli. Edil şu wagt jaň edýär. Kime jaň edýär? Doganyma, jymy. Jiňe. Ady? Aziz. Aziz. Näçinji ýyl? Ayçak. Näçe öýlenenmi? Sen aýsam menkinem bilerler de. Yo, men senkini. Ya o öýlenen. Ha, onu reklam edip oturma, reklam kiçe. edip bolum. Men halam ok ýaş baýtmana. Bula alana goýjak. Alar. Anan ýan aljany. Алло. Азиз, привет. Нормально, как у меня дела? Да, спасибо. Aziz, salam alaykum, gowmy ýaşymra. Aleyküm. Men adym Rozmurat, Firuza şuwat biz mejitime şu täze şow gepleşimizde mihman boldum we bizim sana bir soragymyz bar Aziz. Ya, конечно. Ama mümkin olsa elbette. Firuzanyň iň gowy görýän renki haýsy? Я же сказала, он откуда знает. Я думаю, красный. Gyzyl renk. Sen pikirinçe, ha? Близко же. Ýakyn. Awa, sag bol Aziz, minnetdar pikiriň üçin. Köp sag bol. Пока-пока. Aziz ýakynlaşdy. Baklajan renki Ну вот sen ýakynlaşdy. aytışın geldi. Erkekler diňe gyzyl diýip tanaya, tam rozовый, baklajanowy, fioletowy. Ýakynlaşdy. Aziz berekellah, awa sag bol, minnetdar. Dowam etdik. Alynok diýdiň, alýa görýärmi? Dogan. Başgadyr o. Men gepleşiklerde özümün islegim bir gelýän mihmanlarymyzyň şahsy durmuşyna girmeli del. Ýöne bu men islegim. Ýöne sen dinleýijileň, sen muştaklaň şo sanada dinlemeýän dinleýijileň haýtyrlaryň. Masal üçin dinläp o Düşündüm sonra. şolaryň bilen şonda da gyzyklanýar da şahsy durmuşyň barada bolsa da bilen şeýle uç jagadan olsa da ýokarjyňdan olsa da bir deýip, aýdyp gyzyklanyp geçärsek gowy bolsa we olar gaty gyzykly. Girýär. Tak, düşündüm. Dowam edelim, men sana soralar bereýin. Bere. Mümkin olsa. Jogap beresim gelmese, geçäýeli diýip bilýän. Elbette. Yan yoldaşyň köpden beri ýanynda göremdi. Tekizdim. Bilýärdim men şu soraw. Berjemdi. Hawa, давай men şu taýda nokat goýaýyn. Ýöne soraw, действительно maňa şu soraw kän gelýär. Instagram, TikTok.
Hava yok. Yollarımız ayrı düştü. Yollarımız ayrı düştü, oňuşmadyk. Men onam yamanlajak gel. Yo, Özüm elbette. aklajak gel. Elbette. O durmuş. Durmuş. Bolýanlarda dowam etdi. Bu wagt sen ýüregiň boşmy? Dıdıdıdım. Bu wat elbette men ýüregim boş. Sen nerelerde ýöreýänem bolsaň, ýa-da ýanyma gelip bilmeýän bolsaň, şu wat seň şansyňdyr. Şu wagt sen wagtyňdyr, awa ine. Şu wagt sen Etýär, oýdadandyr kesin. awa Firuz kesecek gel, kes. Şutaň hiç kesecekler. Gaty emosionalny, gaty gowuly. Aktrisa. Elbette sen bir aýdym çökmünde artistan bolmaly. Oşu Men nerelerde pikirimçe awa düşünendir käbir olanlar awa. Eger uzakda ýörep bilen o Firuzat itda bir göwnüňizde bağ bolsa bir çekinip ýörýär ki men bolýaşam ki olanlar. Hoş bir bardır. Awa ýüreginde biri bardyr ýa-da ýollaş bardyr, gowy del zat dip. Şu wagt Firuzanyň ýüregi boş. Arkaýyn ýüreg sizem ýüregiňizdekiler aýdyp bilýän. Yaman provokator. Yo men adamdan bagtly bolmagyny isleýän. Men üçin dünýäde hemme kim bagtly bolsun. Yüreğim dolu, yüreğimde hiç kim yok. O men dawa käbir sözler şeýle aýdaýan men düşünýärler. Men düşünýärler. Bu soragma gowy sorag däl, ýöne bereýin. Gow der, oho. Bermesem bolana. Birden semirýän. Ha. Birden horlan. Ýaman birden bolýar bilen suratlarynda, videolarda seretýän. Ha. Seret. Adam durmuşda. Her bir adam bir zatdan lezzet alýar. Her bir adamyň nämeden lezzet alýany şeýdi, şey edip aýdyp oturup bilemok. Kofyadan mysal üçin. Kofeden lezzet alıp bolýandyr moşda. No men iýmitden lezzet alýan. Iýmitden da bowaýt tak. Onuň horlanýan hawa kommentariýalar kän bolýar. Men asyl özüm durkum, guruluşum semizlige näme diýler? Ýakyn. Sebäbi ýağım gaty. Tohum diýeli halkda Da. Onuň şu neçe horlanyň diýsem agyrlyk bilen käbir adam 2 gün ýemese uje 1-2 kilo gidýär. Menki bir hepde ýemesem 1-2 kilom durýar. Onuň horlanýan, köýsönşik bilen horlanýan, ona yaraman başlaýan. Onuň immunitetim düşýär. Bana doktorlar diýär, horlan, men daşy dogry horlanjak bolup synanýan, şonu da men immunitetim düşýär. Onuň yaraman başlayan, ona yeni de ip başlayan, bir giden ukol vitaminleri için alamsan düşünýän işte. Luçu yeni de iýenin gowy, bolä onun kommentariýalar, ünslerim, aşetleri de mok. Indi şu sorağa girecektim de. Ha, gir. Negativ kommentariýalar bilen näle gör? İşim yok, aşetleri de mok. O kommentariýlarda serilem. Gıynan saktaşolara da uje seredem mok. Da, käwat gözüme düşýär. Käwat seredesim bermese de bir SMS ugrada. Seret sana bir şey ýazypdyr diýip. Şolara da seredesim mene dok. Şimdi Da, bowaýt tak. aydınlygyň içinde tersine diýeli. Iň halaýanyň. Teň aydınlygyň içinde. Ýekesin taýlama bolsa, ýekes aydyn. Şundan başga hiç aydym ýok, diňe şunu taýlap bilýän diýseler. Yalan. Bugünkü repertuaryň içinde barmy aydym? Aşwatka täzeliklerden mi? Ýok. Şu gün bize can setde aýdýan aydınlygyň içinde. Ol kyn aýtma, ýok, garykda aýtmaly ýerleri Ama bar. juway has kyn, ha? O aýdyp bolýar ýa-da kyn. Düşündüm. Bir can sesde Firuzadan gowur aydym diňläli mümkin bolsa. Mümkinmi? Mümkin, конечно. Ona başlana ana. Haçanan beri bilemok, seni görmesem oňamok. Sensiz maňa many ýok. Nädip beýle söýdürüp bilýän meni, senden öň bilemokdum söýmegime. Gaýtalasana
Söylening meni gel. Ne dep bile baxtly dep bilýän meni. Senden öň bilemokdum söýmegimen. Gaýtalasana söylening meni. Gel kucakla, uklayın sen kucağında. Yine beni kucakla, bolayın dünya sen bolayında, yanımda. Ana sana, çile bir öğrençtim ben sana. Aytsana bana, ne dep beyle söýdürüp bilýän meni. Senden öň bilemokdum söýmegimen. Gaýtalasana söýlening meni gel. Köp minnettar, köp sağ bolun. Gaty gowurly, men pikirçe adalarymdan halandyr. Hassa halyna şular ýaly gow edip aýtmak. Diýsen gowurly. Men haladym, adalarym halandyr diýip umyt edýän. Şu ýerde aýry minnettarlygym bildirer. Dün giýje uratdyk, ýalňyşmasam Timura şu aýdym aýdar. Rahat diýip ýene bir nerse. Timur gönüp pianinoja çalyp, bir de aýry uratdy. Timur orun minnettar. Köp sağ bol. Спасибо. Soralara dowam etdik. Geçen online gepleşige mihman bolanda ýadymda bolsa men sorapdym İstanbul'a geldim mi rahat mı deyip. Şondan beri bugün neçe yıl İstanbul'a vardım. Baramak mı? Ben Zagran'ım davno sırov doğru. İyi ne düşün okey. Bir şey yok. Nesip olsa iyi ne düşsen doğrulasan. Ben bir şov attı. Sözüm bağda yadında mı? Go pikir. İyine düşmedi. Şov attı bir sözüm bağda. Barsan mihman edecek Fiçkavuz'da zaten deyip bizim yeni kapıda İstanbul'da. Berde de edeyim. Berde de senin için yürüttü. Fiçkavuz'a çağırdı. Yok. İstanbul'da değildin mi? Sözünde dur. İstanbul'da ya hiç sözüm yok. Yeni kapıda bizim Türkmen tagamlarımız var. Fiçkavuz'a baryan. Öňe bir gezek sözümüz batdy. Bu da yine bir gezek sözümüz bolsun. Öňe bir limitin var bolsa, ikinci limitin hem goşlandyrsyn o. Arkaýyn baryan. Biz saçamız açyk. Aras iki sapar Fiçkavuz'dan iyi mene şansım var da. Elbette. Saçamız açyktır. Spasiba. İki sapar däl, günne barsaň. Güler ýüzüň bolsa bizim saçamız açyktır. Dastav kurursan böyle. Geçen gidek Muradam şonda. Murad da şonda Murad dastavka yok mu? Dastav kurursan böyle. Vallahi Fiçkavuz düşündi, sapşaýnaja aldy, dastavkany izine düşer. Dat görürse ha? Elbette, elbette. Şonna barmalı mı yok mu? Dat görmeliler. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fiçkavuz'da. Hoş geldin. Nasıl yoktu? Bize Türkmen tanımlarında küyüt etmeyen salgıyımız Fiçkavuz. Bilişinize göre bizim daşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Ne olsa üçüncü katımız var. Doğru mu? Fikşi, sonsa, yürük, mantık. Men sana oturmayın. Türkmen tanımlarının əhlisi var. Size bilmedim, mene bu zattan karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Adalarımızdan gelen soru, Murat şöyle soru veriyor. Kiçilikte, yaşlıkta öz özüne gelecekte men nähili ve kim bolar kam deyip alad ettin mi? Hava. Ken. Ben kiçilikte men atam pahyr yatan yer ýaty bolsun. Bir sapar yıkıldı. Ayacığının şeyler, ştaýsy var, sünkü şeyle hamy yırtıldı. Kakam, anan, dayzalam gyzlary da. Hiç kim şey ettirip durýar, doktor garaşýarlar. Menem barýadym dänim
Qandanam orkamoktum, yaradanam orkamoktum, özüm pirvəsk edip berədim. Akkurat mazin çalyadım, pirvəsk edədim. Şu edim men doktor olmalı diýədi. Ona şu atam diýende men şonda yadımda saklap men doktor bolarum diýədim. No diýədim. Yani bilen muzikalny sentr diýädik. Bravo. Bir döwür. O Üýt köşük ona, goýja mikrofon çatıp bolýar. Da, yani o wagtlar menki 10 ýyl näme däl de, soň maşyna waraçynlarda bardyr mikrofon çatylýan. Yani şo wagtlar şolar ýalak ejemeye getirenler. 3 diskli mi basaň şöyle çıkya 3 tane disk koyup bolýar. Da, disk, bady kaseta, bady hawa. Onu şonda men indiski aydymlara tans edýärdim. Şeyle bir tans edýärdim, eşik geyip. Ben özümi po жизни aktrisa görýärdim. Durmuşdun. Kiçilikden. Onun üýt köşklatlar dakynmany görýärdim, geyinmäni, diňe gaş-baş onun goňşular diýät de, orsta da goňşular. Ой, звезда наша пришла, ой, они сделали меня звездой. Onun bir sefer joramyň toýu boldy, kursaşymyň. Oň toýuna da üýt köşk köýnek geyip gitdim. O wagtlar höwesledim, geyinmäni, dikinmäni, diňe gysganamokdum, diňe Barjam şoňa çıkarýardy, o berýärdi. eşiklere. Üýt köşk saç edýärdim. Garaz üýt köşk görünjek bolup, indisk aktrisalar ýaly. Ona şonda maňa diýdiler. Bu aýdymçy joraň näme diýip, o wagt bir aýdymçy däldim. Onuň köp adam diýärdi. Maňa ýyllar ýalak bolup wagt diýipken diýdiler da. Ne şey diýip şolaň Diýmeler bilen. ya wala şolaň diller siňilik. Şo ýollan garaz gitdim. Näme business lady bolup gördüm. Salon ýöredik gördüm. Dikinedik gördüm. Onaň näme? Dokument işlerinde rastamoşkalar ol bul garaz kän iş edýärdim. No, näme üçindir? Aydym saatda saklandım. Şon. Aydym saat söýdüm. Aydym saat ýene bir gerek aydym saat dowam edýär. Bizim Türkmen aydymçylarymyzdan jan sesde birini dinlemeli diýse, mümkinçilik görülse, ikincisini dinlemeli jan sesde diýse, kimi dinlerdi? Oho. Türkmen jan sesde. Canlı sesle dinlemeli diýse. Kän aydymçy? Yekejesini taýlamaly. Bilen bizim işimiz şu Türkmen birini Gyzlardan mı ya oğlanlar? Tapaw diýär. Bir açık wagt berä-de pikirleneýin. Men onuň birden "Wy ýalňyşypdyr" diýäýmän. Bu sonra aýlanıp geleýilmi? Ha. Seret biriniň sesini gaty söýdüm. Goýja aýdyşyny haladym. Aýdyşynyň stilini haladym. Ýolunu. Ýoluny bilemok ýöne ol gaty znameniti däl ýöne. Elbetde, elbetde. Men özüm gitara goýarýan. Ha. Öwrenjem bolum kyn eken ýöne. Gitara goýarýan bir Didar familiýasyny bilemok. Didar ýaş oğlan. Hawa Azerbaýjan stili aýdýar. Aýal maşgalalardan iki sanan aýdyp geçäýin. Aýday. Şu wagt maşinymda şu günler Gülale Gülmuradowaň aýdymyny dinleýän. Wawa, gutla seniň toýup çaşym. Kön aýdymı? Ýa-ni 2 ýyl boldy. Şonu aýramok da dinleýän. Очень красиво спела она. И Bahar Hojayev. Ştaýdan ýene bir zat belli keçeli. Şow format gepleşimize Gülale çağırsak. Mysal üçin Gülale Gülmuradowaň. Aha, Gyzykly bolarmy seň üçin? конечно. Yani sen Она- höwes bilen görürdün. Она очень яркая девушка. Она позитивная девушка. И haçan nerede görsem hem şo gyzy. Bir hilek näleysem kam. Oň aurasy gowy, energetikasy gowy. Güler ýüzü, mehirli, ha? Gaty mehirli şo gyzy. Men dogry maýdan nikak ne лицемерничо. Aramam ýok ütköş. Ýöne şo gyzy. Goýja gördüm. Firuzan, çağlykda iň uly höwes eden zadyň arzuň nämedi? Ýadyna düşýärmi? Hawa. Höwes edýän, arzu edýän. Höwes edýän diýsen, o deňgelmeýär. Arzu edýän diýsen, häzirki açakladyma deňgelýär. Elbetde, ejemiň kakamyň
can sağlığı, diri bolmagy, ýanymyzda bolmagy şolar. Hudaýa şükür ejem kakam bar. Hudaýa şükür Allaha. Canlar sağ bolsun, ömrü uzak bolsun. Kiçi wagtym gorkýadym. Sebäbi durmuşda elebapda ýaşaýak bir zat bolup geçti. 98-nji ýyllarda 98 bizim öýümüze ogry geldi. Moskva. Şo döwür bardy şo zatlar, ha? Awa girdiler. Giren adamım daştan däl. Anan şonna ejeme birazçyk nämetdiler. Şu kesetdirler kakama. Anan şonda men diňe Allah'dan diledim. Kişat bolmasın. Tamışda ol bitme gelimdeki zat däl. Biz alda ýatýardyk. 2 kompul jaýymyz bardy. Şonu hemme zat zanaveska çendi kesip äkitdiler. Şondan soň biz aşawada göçüp geldik. No. Şonda iň uly arzum men. Ejem kakamyň Can sağlığı. Ýanynda bolmagy. onda da tow içirdiler. Şu wada çenem şu tow içte men gorkýan. Şu aklında bir travma hökmünü bir altta ba. Allah can geçtigi bolsun. Şu taýda belli geçin. Şu gün göňden ýaşaýan. Safetka beray. Safetlik balay. Ben alamalı değilim şu gün. Hava. Şu sebäplen biz bäri göçüp geldik. Aşgabat bizi kabul etdi. Men iň söýgüli şäherlerimin biri Aşgabat. Ýetbäl bir Aşgabat. Elbette yurdumuzda bir yer var. Hemmesini hem kabul et, hemmesinin özünün kaloriydi var, hemmesinin özünün tavamı var. Şu sanna da paytaxta ayrı gurulma, onu ayrı oturmalı, paytaxtır o, haltan başkaça. Inni, şu yerde belli geçeyim. Häzir bugün yurdumuzda odada hiç, şunu 2% yok. Asyda yurdumuz var, parahat yurdumuz var. Men ne bir yürekten aýdýan begen, erkekke alakda mesela İstanbul'u gördüm, Türk'ü gördüm. Bizim yurdumuz ýaly Gelecek yurt. yurt yoktur. Kim näme diýse diýäýsin ýöne men yürekden diýen bizim watanymyz, bizim yurdumuz. Gelecek başka yurt yok. Hiç söz yok olçamada. Şu wagtky döwürde aýnalary düşotkada gerek geldi. Yok ama. Gerek kelle yok ama. Wot öň şu zat bolmasa bolmaýardy. Hudaýa şükür şu wagt hemme zat gowy. Hudaýa şükür. Aslında men häzir bu soraw bilen beýdip bir duýga zada girerti pikir etmedim. Benim. Ben ağlamam derdim. Ne o gül şeyler sana gülmek has köp gelişe. Aytma. Ya has köp gülmek gelişe. Garaşmadım. Ya. Duygulandırdın da Ben seni. seni zattan çıkan ki Kalizeyden çıkarayım. Sen özüňe men talant diýip bilermiň. Köpçülükde diýmeýän öz özüme diýen. Ol has köp özüň. Men öwmäli özüm halam yok. Matnapda Yok, biriň köpçülük ýanynda tamam. men talant, men näme diýip bilemok. Hiç da diýem, onu men diýmeli däl. Onu dinleýijilem ýa-da halk ýa-da gatty işleşýänem diýip biler. Elbette. Men öz ýanymdan men bilýän bir zady. Men näme iş etsem eden işimi başarýan. Men dikin edesim geldi bir hepde öwrendim. Ana jaralarıma dikip berdim, özüm dikdim. Men diken zadym ejemem satypam berdi. Business lady ýokardan başlar ekenler. Da suratym çekýärdim. Professional da. Näçinji ýyllarda surat, näçe ýaşlarymda? Ýaşyň aýdy. 18-19 ýaşyma çenli arkaýyn çekýärdim, gowy suratlar, plakatlar çekýärdim, yer alýardım. Mektepde, institutlarda. Sunuğa çeýip özüne çekýärdi. Da. Sen haýsy institutda oturdun? Öňe narkoz diýýärdi bilemok. Bu wagtky adyny bilemok. Türkmen Halk Hojalyk Instituty.
Firuza her bir aydımçıyının bir gezek ya, bir neçe gezek ya, belki ömür boyu pik derecesi bolýar da bilýärmi? Men senin pik derecen geçti ya, geldi diyecek gel. Ol diňe agdalar bilýär, diňe dinleýijiler Yo, bilýär. yettim diye hasap edemok. O, görýärmi? Inni nesip bolsa işlersin, yetersin Dahi da. bol, inşallah. Inni men diýjek bolan şu derece gelýän çeňem arada bir gowy atýan wagtlaryň bolýar. Şu gowy edip bir derece gelýän wagtlaryňda özüňe diýänmi? Mysal üçin birini görüp şun berekallah var, şu mendenim gaty gowy işler edip ýa. Ken? Türkmen estradasyny, Türkmen pop Var, kulturasyny. hava var. Malades diýenim ken. Gowy hil, gowy häsiýet. Men pikirimçe birinin Aytyp bilýär. Halamadyk adamym aýdyp bilýär. berekallah diýip bilýär. Конечно. Kim diýip sorap oturmaýyn, soraýyn. Yok gerek. Ya kim sen üçün diýip bir belek geçelim. Yok, men üçin ken, no bir sanaga esasy bar şu. Malades. Sözüm Atlarını yok. alacakken. Yok kardeşim yanında ağdayan. Benim yanımda ağlak. Ağlayacak gel. Ya. Ay balya da. Yok orada gerek gel. Häzir kardeşlerimden iň gowy gatnaşýan birine jaň edýär. Ýöne oňa jaň etmezden öň sana sorak berýän men. Sen iň gowy ýaň diýdiň men iýme halaýan. Tawa. Iň gowy görýän naharyň tagamyň näme? Ken. Mysal üçin birini saýlamaly bolsa. Masal üçün bilin. Bilinçikmi? Yo. Например, завтракlardan sandviç. Sandwich. Naharlardan? Makaron uğrundan fettuccine. Slivkalı makaron. Türkmen naharlarından? Doğrama, doğranan etli Indi gelýär da sosu. şunun içinden yekejesin taýlýar. Eger men jaň edýän de soraýan kaýsyny halaýar diýip. Hadi. Tak, dur. Jaň çağa adamyn bilmellär şonu. Yo, ne o bilmese Menden hakda hemişe o da. soralanna, şu nämejek be настроениýama görä ýa. Eni şonda da birini gowy görýänsiň diýip pikir edýän. Yani en govoryan adam любой yerde riskovat etmän zakat edýänim. Kartoşka free. Kartoşka free. Bellek onda kartoşka free diýip geçýäsmi? Ne? Birini saýlamaly diýär biz jaň edýär. Meki ütkap durýar, konkretno govoryan diýen adam. Men mantynam govoryan. Yani oyunun gyzygy şo da birini saýlamaly sen. Yani hukman şeýle bir zat diýilen zat ýok da. Hamburger. Hamburger. Şonu saýlaýan. Nirden niraylik ha? Ну, гамбургер, потому что основной мен жаңачак адам şo diýip biler. Kime jaň etjek bolan? Mike? Mikey, bol jaň. Mikey sağlandı. Bitmaker özde aydıma maýdy ya Mikey'in. Evet aydıma ettim. Алло. Firuze Homer. Ну, привет, Микки, как дела? Яс Homer mı? Да, голый, Худая, şükür. Miki, Al. gülüş bilenmi? Va. Kuruluşlar. Seret şu vat men bir передачада oturuyorum. Media temada gepleşik. Media temada iki cemuttur. Mikey, salam, gowmy? Wa aleykümselam. Yas bırak Homer mı? Men Rozmarat, media temada şu tez şov alıp barýan. Evet. Gowmy? İşte urna Mikey. Menem seni tanıyan, şoň üçin arkaýyny gepleşýärin diýende. Okey, bırak. Mikey, biziň gepleşigimiziň bir gyzyk diýerlerinden biri häzir men Firuzadan bir zat soradym we şo soragda sana täzeden berýän. Senem şo Firuzanyň şo zady dengelýän pikiriň dengelenokmy şonu biljek bolýar. Firuzanyň iň gowy halaýan nahary sen pikiriňçe. Belki iň köp iýäni sen ýanynda bir sebäpsiz köp işleşýäňizde. Firuze. Firuze ne oluyor? Ay birden bilmeseňem jerimesi ýokdur. Düşündüm. Yo saz diýär. Ana abi ne mi geldi? O demeler bu var ya taçın. Bir jana hara aýtmaly sen şansın bolýar. Ha.
Köytönlerde unaş govar yani köytönlağın bir üyeri tütküş unaş var şonu Yo, ayrı. diyen ne Ol gördüm. köytünden kal. O ayrı durum. Hakikaten. Onun yerine sizce salatlar govar yani kaydiyen mene. Nakar yerinden salat diyen govar yani kaydiyen. Söyleme. Bolum iki köp sağ ol, minnettar fikir paylaşanın için. Netip bolsa sen bilen hem şey dip gepleşip etmek niyetimizde var inşallah. Nesip olsun. Sağ ol Miki. Barmi Kim, пока. Удачи вам. Спасибо. Bula ofitsialny Firuzalik koyverdi. İnni. Firkam diyorlar Ja, aslında. tak firkam. Ay bola inni. Ma direkt la kellet hişede aşağı. Mike'nin deyişine göre köytümden unos, yine köytümden unos hakikaten o. Ona söylüyor. Bilmedi. Cirime senin sana cirime. Daha sen şun çalıştaydım ağdalarımız için et geçeli bir interesim bir zat. Pul bayrak koyacak mı ya da bir zat bayrak koyacak? Pul? Pul anksatın için. Ya misal için diyor bir zat koyan, onun aklında kalıyor. Ne soğuk bolan, ben öynü şu galya şun Firuza'dan aldım deyip bilen. Olan bol bilir. Onu karar verir. O pul bayrak olur ya da Soğut. o soğut olur. Onun son karar verir biz yani. Yani değişmeyalık konkurs kurnuyaz Firuza'nın ya soğudu ola ya da bayrağı ola. Bayrağım pul bayrağı diyeceğim. Firuza'nın aydımının bir bendini tesvirlerde yazyanız ve en köp like alanı Firuza'dan bayrak ola ya da soğut ola. Doğru mu? Doğru. Bayrağım elbette o bayrakta. Şeyle diyelim bayrak 500 manat. Doğru. Ava. Ya da 500 manat dönüm kımmat soğut. Maddi tarafı belki hakikaten mi kımmat. Ava. Tesvirlerine karşı devam ettik. Türkmen rap hip hop medeniyetinde en bet 3'ü kim? 3 tane mi? Ava top. Top 3. Benim için Ava. Dinle senin için. Esbeter. Espeter. Esbitter. Esbitter de. Нет, Esbitter. Soprano. Soprano. Üçüncü. Sayık. Sayık. Devam ettik. Diyelim, gıdıklı sorular geldi. Tersine okuyan bilmeyen terden oturma. Yok. Maydı, harpların mayda. Kaç tane kalın bilen. Filosofski ve gıdıklı ve ağır sorularına geldik. Eğer uğurlamasan aydı mı? Hit edip oluyor mu? Конечно. Üstüne oturmalı, işlemeli. Hit etmek kıyın mı? Uğurlamasan. Конечно, kıyım. Onu sen hit deyip çıkaran aydımın ya goğuran aydımın hit bolun ok denim. Halk kaysa aydımı halasa şol bolya. O nece çıktıyca etsenem Hit deyip özünçe pikir eden aydımın. aydımın hit bolana. Doğru. Doğru. Çünkü alaydalı. Ilham sungut adamından kaçan yüze örüp bilir. Alham sunuğda adamdan. Kaçan yüze örüp bilir. Haçanla şol adam kadrını bilmese. Sunutun kadrını bilmese. Sunuğun. Olam nemi değil demirin nemi piri va diyorlar ha. Şeyle de hava. Şeyle de sunuğudun ama öz piri va sen sıylamasan, rahat etmesen olam senin yüze uğrayan o. İzin tapmancık geçeyen de. Doğru. Pul mu ya da sevgi? Ön hemişe pul diyadım. Ön kaçan? Kaçan açalım mesela. Şu temada diyenlerine pul diyadım. Bu vakit ne için fikrini etkiledi? Şimdi sevgi isteyen. Pulun başı onun için. Yok, realno. Pul govi. Ona söz yok. İsteyen adın alıp bilen. Yani sevgi bolmasa durmuşta. Pulum peydası yok. Radyolaşan şu da yine bir gıdıklı sorulumdan biri. Diyeli sana sunut koymalı. Hükman yöne yerine istendik bir zat saylap bilen. Ne mi diysen sunut koymalı. Ne mi saylarına? Baxt. Baxtlı bolma. Ya materialni taraftan mı? Yok. Size materyal Baktlı bolma. çun. Yeni bir zat diyeli. Dünya seyredip dur sana. Sen elinde mikrofon. Dünya ne mi diyordun?
Men dünyadaki adamlara ağzı ver bolalım diyerdim. Vakt geçen zat bir-birimizin kadrımızı bilelim. Söyüp yaşayalım durmuştu. Sebebi söygü. O pulyal tapılyan zat değil. Aylınıp gören adam değil. Bывает такое, да? Durmuşda söygüye muhtaç adamlar var. Benim şulan biri. Söylesin melya, söylesin melya. Şoň üçin her bir zadyň gadryny bilmeli. Her bir zadyň. Yeni bir zat belek geçesim bile şu durmuşda men Türkmenistan'da doğulanıma begenyen. Men Türkmenliğime begenyen. Men şeyle bir öz yurdumu gowaryan. Biz köp zady dogry edýäs, dogry durmuşda hökümetimiz. Elbette hormatly arkadagly serdarymyzyň alyp baran işleri hemme zady gaty gowy. Bir şu zatlaryň gadryny bilmeli. Bir şu zatlara begenip çatanyp ýaşamaly. Hudaýa şükür arkaýyn ýatýas, arkaýyn turýas. Hudaýa şükür. Allah'a şükür. Yurdumuz owadan, hemme zadymyz gowy. Isten zadymyzy iýip bilýäs. Isten ýerimize gidip bilýäs. Dinji almany ýerlerimiz kän. Türkmenbaşy, Köýtende. Şuli, o hiç şilte dağmadan mı, denizimden mi? Hudaýa şükür ziyaratlarymyz hem kän. Gowy ziyarat etmäni ýerlerimiz hem kän. Svito ýerler. Yine bir zat koşal. Bugün sen birinin göwüne degsen, ertesi belki şu bolman bilýär. Men diýen gaty puşman etjek datlaryň biri tüýäň menne bolly. Ýalňyşyp aslında men o taýda özüm bir günäkär pikrim edemok. Şeýle bir bolly restoranyň girende açyk içipdir. Bir zatlar diýdi menem ters jogap berdim. Dik jogap berdim. Ve bir näçe wagt geçdi şu adamyň ýogalyny eşitdim. Gaty bir hil boldum men diýende şon. Şu taýymda o näme üçin ters jogap berdim adamyň ýene sanaklyca ömür galypdyr da sanaklyca gün ömür bar eken bilemokdum da şon peçinden bir adamdan kesel tap ýoly. Erkek gal puşman etdim. Edip bilseňiz bir-biriniň göwüne diýmen. Men şu açyk diýip durdum da Firuza eger biziň aglalymyza aýtjak goýjak sözden baý bolsa aýt diýip menden aýtdyň ýüregiňdäkini. Berekeler. Menem şu taýda ýene bellek geçeýin. Firuza biz soralymyzyň diýseň soňra gelik. Hökman Firuzanyň Instagramy belleýän dostlar. Hökman YouTube kanalyny belleýän Firuzanyň YouTube'da bar. O TikTok'da bar Firuzanyň. Hökman belleýän diýip. Interim agda bolmadyklaryňyz bolsa, agda bolun. Goşuluň, täzeliklerini ilkinji bolup öwreniň. Like basyň da dedim. Hökman aktiv bolun. Firuzany has ýakynyň tanan, has ýakynyň datda bolun. Apşeňede ýagny. Ýydarlan. Ýene Hormatly agzalarymyza aýdyp geçesimde gelýän zat bar. Elbette biz aýdymçylar siz bilen aýdymçy. Siziň gollaryňyz bilen biz şu ýurtda aýdym aýdýas. Joşýas, alhamalýas. Janyňyz sag bolsun. Sag bolun gollawlaryňyz üçin, sag bolun söýgüýüňiz üçin. Men gowaryan zadymy gönümen şeýip aýdyp bilemok. Men ejemem şeýledi. Aýdyp gowarsam hem gowaryan adamym, men seni söýýän ýa-da gowaryan diýip bilemok. İçimde. Şoň üçin men gowaryan elbette men bolmazdım. Hormatly muştaklarym, hormatly dinleyijilerim bolmadyk bolsa men elbette Firuza bolmazdım. Şolaryň sevgisi bolmasa dogry. Конечно, Siziň barlygyňyzda biz bar. Sag bolun. Dogry. Ýene bir sag bolun. Menem Firuzaň diýenlerine goşulýan. Biziň agdalarymyz jany sag bolsun. Siziň ýene şo ýanky diýişýär Firuzanyň gollawyňyz bilen biz şu ýerlere geldik. Nesip bolsun bundan hem derejelerimiz artar
diňe atar, artar. Sizin gollaryňyz bilen. İnşallah o nesip bolsa. Indi Firuzkam köp sağ ol gelenim üçin gepleşimde. Ýene bir gedek minnetdar. Berde mene men minnetdarlyk bildirmeli, hökman bildirmeli adamlarma, bildirkeçin adamlarım, şirketler, organizasiyalar var. Elbette oğlunlar berekallah, akepteri. O şu anda 1,5 saat, 2 saat ýalap syomka edip duruz, berekallah akeptere. Sağ olsun. Ştaýda ýene bir bellek geçmeli. Bizi mihman edýär, haçan gelse kapysy açyk bizim üçin. Mahmal restoranına minnetdarlygymy bildirýär. Haçan gelseň biz üçin kapysy açyk. Mahmal restoran tapmak kyn däl. Abiznoy. O, Balık restoran. Mahmal Kaptanlar restoran. kızlar. Abiznoyda 90'dan gelip bilýärler. Arkay mihman bolup bilýärler. Gaty gowy ýerleriň biri men üçin ine. Sizem gelip barlak görüň şeýle diýeyim. Ve bizi öňden ahir gollap gelýän himayetkerlerimiz. Ýanky diýdim. Fiçha sağ bolsun. Türk'ten Türkmenistana eşip getirecek bolsaň, ol bu getirecek zatlaryň bagasa bizim Türkmen Ahmet Kargomuz 7-24 hyzmatda Türkmenistanyň 5 vilayatyna samolyotda getirdiňe. Men arada 2-3 gödek getirdim. Gün 2 günde geldi. Diýeli 3 gün diýäs-de biz 2 günde geldi. Diňe getirip bolýar. Berden iş sat. Onam Uğradık. gürleşiriz. Tırda ulu zatlarını getirecek olsanız, ulu maşinlarda gelýär, olar bakajy, ardanjyk, habarlaş bilen, TikTok, Instagram hemmedat bellenilýär. Hemmeňize sag bolun, hemmeňize minnetdar, janyňyz sag bolsun, gepleşik halan bolsaňyz elbette näme etmeli, like basmaly, tesvir ýazmaly we dostlaryňyza paýlaşmaly. WhatsApp, Instagram, Imo, link, näerden paýlaşsaňyz dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Olaram Firuza bilen şeýle içkin gepleşigimizi görsünler, halasınlar, like basınlar. Doğru mu? Спасибо. Sağ olun. Senem sağ ol. Спасибо. Спасибо.